Assalamu alaykum. Bizi Alim Video Studiyasının video ýadgylaryna ýöretilip tomaşa etip başlayan edi tomaşaçylar. Hanha bugün 2022-nji ýylyň 21-nji oktýabr güni Gurbanýadowylaryň döwletli ojagy ene görüşüňiz ýaly bir ajaýyp toýly batyra besenni. Bugün Murad agamy ejeşkelejemiz özleriniň Süleyman ogullar kaktaky iň ajaýyp naýbaşy arduglarynyň bir namala seriýalary bugün döwletli ojakda Süleyman bilen onuň saýlap seçen gelinligi ogul bayramyň bagyt toýlary durmuş toýlar toýlanýar. Bedem edilýär pursatda Alim Aydın Sağ Sopardyň adyndan Alim Video Studiýasynyň adyndan täzürmüş keňeşligindäki şeýle şanly toý bilen ajaýyp gün bilen biz hemme Gurbanýadowylar gutlaýas elmadama Murad agamyň ejeşkenejemeden döwleti gapsyndan döwletli işiginden diňe toý diýip ätlenmegini tüýtürüňmeden dilek edýäs. Şeýle bagtly pursatlara, şatlykly pursatlara baý bolan siziň garaşan we garaşmada şagalakly pursatlaryňyza baý bolan Süleyman bilen ogul bayramyň bagyt toýunyň video ýazgysyna birlikde hemmeňizi tomaşa etmäge çagyrýas. Mäherli sözüm yüregimde çıkmaz ýatdan kara gözlerim. Söýgümiz biziň tarihlara altın harpda kalsın söýgüli. Bir haýyş var saňa menden, derdim artyp agyr senden, çegerdi canım, goýma armanym. Ýanyar kalbym ody senden, ýagdaý sorulmaz köýünden, köýdürme ýarym, dünýede barym. Bir haýyş var saňa menden, derdim artyp agyr senden, çegerdi canım, köýdürme ýarym. Ýanyar kalbym ody senden, ýagdaý sorulmaz köýünden, köýdürme ýarym, dünýede barym. Fiilanşık ol ödülünde, hareket olsun teninde, bedev oltansın. Aylan, güllerin için nefes, oylan, fikirlerin aşın nefes. Aylan, yanuşarım için nefes, elbette güzel yantansın içine. Aylan, dörüdüme şovguna, aylan, feredonun kalsına. Bağlan, tafkana bolsuna, şeyle de beyle de elimi hareketi boş. Şehireke döwrenip gel, uğruna koyverdin zatın bedel. Hayran alyanır bede seyreder, mudama öňdedir yine tat eden. Böner şehireke döwrenip gel, uğruna koyverdin zatın bedel. Hayran alyanır bede seyreder, mudama öňdedir yine tat eden. Başla başla tansa başla, mendemi hiç kime başla. Yaramat endigi taşla, koşul bedel durma taşta. Başla başla tansa başla, mendemi hiç kime başla. Yaramat endigi taşla, koşul bedel durma taşta.
dastanı. Başla tansa başla, men deme hiç kime başka. Yaramaz elmeni taşla, koşul bede durma taşla. Başla tansa başla, men deme hiç kime başka. Yaramaz elmeni taşla, koşul bede durma taşla. Yeah!